Aşura günü bir gana oroza emes, dua jana jakşı amallarda çoň berekege sebep bolat. Aşura günü musulmanlar üçin özgöçe berekeli kündөрüň biri. Bol günü oroza karmagy çoň sowapga sebep bolat. Paýgambarybız sallallahu aleyhi we sellem Aşura orozasy ötken bir ýyldyň kiçine günölerine kaffarat bolary turala süýünçilegen. Oşonday ele bol günü dualarda köpeýtip, istigfarlarda köp aýtyp, sadaka berip, jakynlarybız üçin dua kılganybız eň ýaxşy. Aýrym alymlar Aşura günü üý büleşine kenençilik kılууny da berekeli amallardyň kataryna goşuşgan. Allah barybyzyň dualarybyzdy kabul kılıp, ýaşawybызга bereke bersin. O Allah bizdi keçir, ýüregibizdi nurlandyr, ryzkybızga bereke ber. Ata-enebizdi jana jakynlarybızdy öz meherimiň menen gorgoý gör. Aşura günündägi dualarybızdy kabul kıl. Amin.